Mehriban dostlar, mehriban muştoklam. Ýa-ni ýakynda size bir täze aýdym hödürledim. Bir senden ýar diýen şekilde aýdym. Şu wagt kommentariýalar okap otyrym. Gogo sözler ýazypsyňyz, gogo arzuwlar edipsiňiz. Hemme janyňyz janyňyz sag bolsun. Sylaňyza, hormatyňyza köp minnetdar. Amardan, Lewatdan, Taşowurdan, Balkandan, Ahar vilayetinden, Türkmenistan diyarımdan, ähtiýarlaryndan gogo kommentariýalar mehriban dostlarymyz ýazypsyňyz. Gollapsyňyz, sylaňyza, hormatyňyza köp minnetdar. Janyňyz sag bolsun. Şeýle-de daşary ýurtdaky mehriban dostlar, doganlar, işläp ýören, okap ýören mehriban ýyllaşlar. Hemme janyňyza köp sag bolsun aýdýan. Nesip bolsa, sizin gollawlaryňyz bilen täze aýdymdan üstünde ýene-de işler, sizi begendirer, mehriban ýyllaşlar. Hemmeňiziň janyňyz sag bolsun, görüşüňiz hoş bolsun. Sylaňyza, hormatyňyza köp minnetdar. Sizi Allah sylasyn.